Türkmenistanda yerli häkimetlerin öz arş şikayetlerini kanaatlandyrmaýandygyny aýdyp, raýatlaryň köpçülikliğin häsiýetde velayetlerden aşgabada. Prezident köşüniň öňüne gelmegi bilen bagly wakalar gözgörteli köpeldi. Munyň bilen bir wagtda prezident köşüniň töwereginde raýat we polisiýa eşigindäki howpsuzlyk işärleriniň sany hem artdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Suyulun basından bäri vilayet ýaşaýjylarynyň öz ardyny prezidente aýtmak üçin awtobuslarda köpçülikleýin 10-15 adam bolup, käte mundan hem köpräk topar bolup, prezident köşüne tarap gelmegi bilen bagly ýagdaýlar juda köpeldi. Dip bu wakalara şaýat bolan paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýöne bu raýatlar prezident köşüniň golaýyna ýörep başlandy, olar howpsuzlyk işärleri tarapyndan saklanýar. Velayet ýaşaýjylary olara öz meseleleri bilen bagly yerli häkimetleriň çykaran karary ýa-da çözüdi bilen ulalaşmaýandyklaryny, olaryň öz arzularyny kanaatlandyrmaýandygyny aýdyp, bulary prezidente eşitdirmäge we ondan kömek soramaga gelendiklerini aýdýarlar. Ýöne dokun açtyn habary ýok diýilýäli howpsuzlyk işärleri olary köşkün golaýyna hem ýakynlaşdyrmaýarlar we olar bilen gödek gürleşip olara öz yerli hökümetiňize ýüz tutun diýip jogap berýärler. Olar adamlara öz arzyny aýtmaga ruhsat bermeýärler. Ýaşaýjylar olar biziň arzymyzy dinleýän bolsa ýüzlerçe kilometr ýol söküp, gymmatly wagtymyzy ýitirip paýtagta gelmezdik diýärler. Ýöne güç gullukları adamlaryň öňünde diri diýwar bolup durýarlar we olary geçirmeýärler. Dip waka şaýat bolan paýtagtly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şunlar velayetlerden gelen raýatlary prezident köşüniň golaýyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň öňkü serkerdeler öýüniň, owa hojaluk toplumynyň garamagyndaky serpay dukanynyň golaýynda garaşyp durandygyny ýa-da gezmelep ýörendigini görse bolýar. Olar ir sagatlardan geçlik sagat 4-5 çenli soğuk howada bu yerlerde durýarlar. Mümkinçilik bolsa oturýarlar. Olaryň käbirleri akşam tanış bilişlerinde, käbirler bolsa mihmanhanada galýandyklaryny bellep, ertir ýene gelip öz arzularyny hem talaplaryny eşitdirmäge synanyşjakdyklaryny aýdýarlar. Dip paýtagtly ýaşaýjy bellidi. Bu raýatlaryň käbirler bilen söhbetdeş bolan paýtagtlaryň sözlerine görä, Aşgabatdaky häkimetler olaryň arzyny dinlemeýärler. Muňa derek olar köşüň töweregindäki howpsuzlyk işärleriniň sanyny artdyrýarlar. Soňky bir aýdan gowrak wagtyň dowamında köşkün töweregindäki raýat we polisiýa eşigindäki howpsuzlyk işärleriniň sany gözgörteli artdy. Olar her bir näçe adamda durup, köşkün diri adamlardan ibaret gorok halkasy güýçlendirildi. Dip bu ýagdaýlara her gün şaýat bolýan paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Paýtagtyň kanun goraýjy edaralaryndäki bir çeşmämiz bu ýagdaýlaryň häkimetleri alada goýýandygyny aýdýar. Ol muňa velayet ýaşaýjylarynyň köşüge gelmegi bilen bir hatarda olaryň köpçülikliğin üýşmekleriniň paýtagt ýaşaýjylarynyň hem ünsüni çekip başlamagynyň sebäp bolýandygyny belleýär. Üýşüp durýan vilayet ýaşaýjylarynyň gapdalynan piýada geçen adamlar hem olardan näme üçin durýandyklaryny soramagy bilen bagly ýagdaýlar köp bolýar. Bu bolsa hökümeti biýinjilik edýär. Dip çeşmämiz aýtdy. Bu maglumaty habarçymyz hem tasdiklap piýada geçip barýan paýtagtlaryň arasynda velayet ýaşaýjylaryndan üýşüp durmaklarynyň sebäbini soramagy we olaryň meselelerini dinlemegi bilen bagly ýagdaýlara köp duş gelse bolýandygyny aýdýar. Vilayet ýaşaýjylarynyň arasynda öz sebitinde istek agy suwlaryny hemise satyn almaly bolýandyklaryny, hökmany gulluk borjuny berja edýän oglunyň golunyň gullukdaş eserleri tarapyndan döwlendigini, mellek yeriniň elinden alnandygyny, ýurtdaky ýiti ýysizlik derarly oglunyň ýadygynyň ähli resmi namalarynyň düzüwdigine garamazdan uçara göýberilmeýändigini we belki meseleleri aýdýanlar bar. Olar paýtagt ýaşaýjylaryna yerli häkimetleriň bu meseleleri çözüp bermeýändigini gurrun berýärler. Paýtaktlaryň arasynda olara duýgudaşlyk bildirýänler hem köp. Dip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda bu ýagdaýlar barada degişli häkimetlerden tesbir almak başartmaýar. Bu ýagdaýlar barada ýurdun metbuat serişdelerinde hem gurrun gozalmaýar. Azatlyň paýtagtyň polisiýa müdürlüğiniň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine jaň edip,
Bu ýagdaýlar barada tesvir almak boýunça eden synanşyklary hem oňy netije bermedi. Paýtagtdaky bu wakalar Türkmenistanda, hususan Balkan vilayetinde raýatlaryň sosial ulgamlar arkaly yerli kaziyetleriň üstünden açyk şikayet etmegi bilen bagly näýililik videolarynyň gözgörteli köpelen mahalyna gabat geldi. Sosial ulgamlarda, hususan TikTok'da paýlaşylan onlarça videonun köpüsinde raýatlar yerli häkimetleriň şolsanda kanun goraýjy we sud edaralarynyň eden etdiliklerine, Aşgabatdaky häkimetleriň ünsüni çekmek isleýändiklerini aýdýarlar. Bu videolaryň köpelmeginiň fonunda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň yerli bölümleri tarapyndan videolary paýlaşan raýatlara garşy basyşlar hem artdy. Habarçylarymyz 12 fevralda beren maglumatlarynda bu raýatlardan gorkuzmalar, haýwatlar we töhmetler arkaly videolary aýyrmagyň talap edilýändigini aýtdylar. Türkmenistanda häkimetleriň ilat bilen wagyz nesihat ýygnaklaryny geçirip, arş şikayetlary besetmek barada ýakynda eden talaplaryna garamazdan raýatlaryň açyçan näýililik bildirmegi bilen bagly wakalar köpelýär. Şu aýyň başynda Türkmenbaşy şäheriniň onlarça ýaşaýjysy şäher häkimligine baryp, täze golf klubunyň gurulmagyna garşy näýililik protestini bildirdi. Şu hepdäniň başynda bolsa habarçylarymyz ýurtda ilatyň hökümetçi mollalary we il ýaşullaryna açyçan gaýtawul bermegi bilen bagly wakalaryň ozal görülüp eşidilmedik derejede artandygyny, käte bularyň urup ýençme baryp ýetýändigini habar berdiler. Yerli synçylaryň bir näçesi bu tendensiýany çykgynsyz ýagdaýdaky adamlaryň sabır käsesiniň dolmagy diýip häsiýetlendirýär we muňa ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki döwlet kömek pullarynyň möçörüniň 10 göterim arttyrmak tejribesiniň besedilmeginiň hem goşandygyny aýdýar. Türkmenistanda milli futbol komandasynyň indik hepteriýatda oýnajak oýnuna jan koýerleri uratmak üçin guramaçylykly taýýarlyk görülýär. Arkadan Saudi Arabistanly Al Nassr bilen Aziya Futbol Konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasynyň 1-8 finalynyň ikinji oýny 18 fevralda Riyadda geçiriler. Aşgabatda we Balkanda telekeçilere hem de gruplu adamlara arkada Al Nassr jogap oýun üçin Saudi Arabistanyna gitmek teklip edilýär. Olar bileti öz puluna satyn almaly we ähli çykdajylary öz hasabyna ödemeli. Dip çeşmeleriň biri 13 fevralda aýtdy. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde görüleşen çeşmeleriň azatlygy aýtmagyna görä, bu iş guramaçylykly geçirilýär we uğradylýan adamlardan arkada futbol komandasyna jan koýer bolmak talap edilýär. Bu çäräniň şu günler Balkan vilayetinde alınıp barylşy barada habar beren ýene bir çeşme bu sebitde adından onlarça adamyň jan koýerlik etmek üçin Riyada uğradylýanlaryň sanawyna goşulanlygyny, olaryň mejbur edilenligini aýtdy. Bu önümçülük ýa-da sewda bilen meşgullanýan gruply telekeçiler olara 17-19 fevral aralygynda Riyad şäherinde bolmak üçin uly uçorda gidip gelmek üçin ýol we mihmanhana çykdajylaryny tölemek tapşyryldy. Dip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä Balkan vilayetinde telekeçiler bilen bir hatarda ähli sport mekdepleriniň direktorlaryna, futbol stadionlarynyň ýol başçylaryna hem arkadagy goldamak üçin öz hasabyna goldawçy topara goşulmak tapşyrylypdyr. Arkadagy Al Nassr arasynda 11 fevralda Aşgabatda geçirilen birinji oýun Saudi Arabistanly komandanyň peýdasyna 0-1 hasap bilen tamamlandy. Hökümetçi Türkmen portal neşriniň maglumatynda Aşgabatdaky oýunyň netijesiniň 18 fevralda Riyadda boljak oýunda Al Nassr üçin artyk maşlyk berýänligini belledi. Aşgabatdaky futbol oýuny 40 000 tomoşaça niýetlenen Olimpik stadionunda geçirildi. Bu sport çäresine bir ay öňünden taýýarlanan türkmen häkimetleri has köp tomoşaçylary toplamak üçin büdjet işgärlerini bilet satyn almagy mejbur etdi. Şeýle-de habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä studentler milli komanda jan koýer bolmaly edildi we olar üçin ýörüýte maşklar geçirildi. Saudi Arabistanyň futbol komandasy Aşgabatdaky oýuna esasy oýunçylaryny şol sanda Cristiano Ronaldo'ny getirmedi. Al Nassr toparynyň baş tälimçisi Jorge Jesus esasy oýunçylaryň AFK 2 Çempionlar Ligasynyň
play-off oyununa Aşgabatda barmanlygynyň sebäpleri barada soralanda şeýle diýdi. Cristiano Ronaldo'nun Saudi Arabistanyndan daşarda geçirilen oyuna gatnaşmadyk ilkinji gezegi däl. Bu onun güýjüne şeýle hem beýleki ýyldız oyunçularyň güýjüne çempionatymyzyň has möhüm oyunlary üçin saklamalydyr diýip Jorge Jesus'un Aşgabatda oyunun öň ýany geçirilen metbuat konferensiýasynda aýdanlygyny Türkmenistan Altyn Asr döwlet neşri habar berdi. Arkada bilen Aşgabatdaky oyuna barmadyk Al Nassr komandasynyň ýyldız oyunçularynyň arasynda Cristiano Ronaldo'dan başga Joao Felix, Sadio Mane, Kingsley Coman, Inigo Martinez we Marcelo Brozovic agdaldy. Al Nassr'ın indiki oyunlary Saudi Arabistanynyň çempionatynda 14 fevralda Al Fateh toparyna garşy we 18 fevralda Riyadda Arkadag toparyna garşy geçiriler. Al Nassr'ın golkiperi Bento Mateus Krepski Arkadag bilen Riyadda boljak oyundan näme garaşýanlygy barada Aşgabatda jurnalistler bilen paýlaşdy. Her bir oyunçy oyuna öz usuly bilen taýýarlanýar we oyunda ýeňiş kazanmak isleýär. Men hem şeýle garşydaşymyzyň oyununy öwrenmäge wagtymyz boldy. Onuň kyn boljakdygyna garaşýarys, ýöne biz muňa taýýar diýip Türkmenistan Altyn Asr Saudi Arabistanynyň klubynyň golkiperini çetirledi. Türkmenistanyň bu resmi media serişdesiniň ingliz dilinde çap eden maglumatynda Al Nassr'ın Aşgabatda baranda Olimpiya stadionunda oyundan öňkü türgünleşik geçirmänligi bellenip Saudi Arabistanynyň klubynyň munyň bilen Türkmenistanyň futbolçylarynyň güýjüne açyk pes baha berýänligini aňladyp bilermi diýilip berilen soraga baş tälimçi Jorge Jesus'un jogap bermänligi habar berildi. Al Nassr'ın 18 fevralda Riyadda boljak oyunda arkadagy nähili düzümde garşy durjagy entek ma'lum edilmedi. Dünya geosiýasy landşaftyň üýtgemegi bilen aýgytly pursat bilen ýüzbe-ýüz bolýar diýip Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Marco Rubio 13 fevralda Germaniýanyň München şäherine howpsuzlyk konferensiýasyna gelmezden öň aýtdy. Bu konferensiýada Ýewropaly resmiler Washingtonyň kontinent bilen gatnaşyklaryny nähili üýtgedýänligini anyklamak isleýärler. Dünya biziň öňümizde ören çalt üýtgeýär. Köni dünýä, meniň ulalan dünýäm açyk aýtsam ýok boldy. Ve biz geosiýasatda täze döwürde ýaşaýarys. Bu biziň hemmämiziň munyň nähili boljakdygyny we biziň rolumyzyň nähilidigini täzeden gözden geçirmegimizi talap eder. Deyip Marco Rubio Maryland'däki Andrews bazasynyň uçmazdan öň eden beýanatynda aýtdy. Rubio München'e gelenden bir näçe sagat soň Hytaýyň daşary işler ministri Wang Yi bilen iki taraplyň gepleşi üçin duşuşdy. Ol ýoly düşmezden öň Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski bilen hem duşmagynyň mümkindigini aýtdy, emma muňa 100% ynam bildirmedi. Gyşyň aýazynda ýüzlerçe müň adamy soğuga we garaňkylyga çümdiren ortaýyň Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyna dowam etdirýän hüjümleri barada soralanda Rubio Washingtonyň parahatçylyk tagalalaryny dowam etdirmeginiň sebäbiniň şudugyny aýtdy. Adamlar ejir çekýärler, bu ýylyň iň soğuk wagty, bu göz öňüne getirip bolmajak ejirdir diýip ol sözüne goşdy. Ukrainanyň daşary işler ministri Andrei Sybiha Azatlyk radiosyna beren interwýusunda Rubio bilen gürleşmäge garaşýanlygyny aýtdy. Biz iň ýokary derejede ýygyderli gatnaşyklarymyzy dowam etdirmäge gyzyklanýarys diýip Sybiha Germaniýanyň daşary işler ministri Johann Wadefull bilen bilelikde Münchendäki Ukrain öýünde dron sergisine gelen mihmanlary garşylan pursadynda aýtdy. Diňe Amerikanyň prezidenti Donald Trump ursy bet edip bilerdi. Diňe Amerikan tarapy diýip Sybiha Azatlyk radiosyna aýtdy. Trump 2025-nji ýylyň ýanwarynda prezidentlige gaýdyp geleninde ortaýyň Ukraina garşy uruşuny bet etmegi ileri tutdy. Ýöne Moskwa ulalaşyg üçin taýýarlygyny az görkezdi we Birleşen Ştatlar ortaýat Ukraina gepleşikleriniň ýakynda geçirilen iki tapgyry taraplaryň Ukrainanyň Donbas sewtindäki territoriýa gözegçiligi ýaly esasy meselelerde dawalaşmagyna sebäp boldy. 13 fevralda Kremlin metbuat wekili Dmitri Peskov täze tapgyryň 17 we 18 fevralda Jenewada geçiriljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlardan ýa-da Ukrainadan bu barada destina habar bolmady. Bilelikde gazanyp biljek iň möhüm zadymyz uruşyň parahatçylyk bilen awryly tamamlanmagy we Ukraina hemde tutuş Ýewropa üçin ygtybarly howpsuzlyk kepillikleriniň döredilmegi şeýdip Ýewropada hiç kim gowraksız galmakdan gorkmasyn diýip Zelenski München'e barýanlygyny görkezýän videolary bilen bilelikde X'de çap eden maglumatynda aýtdy. Münchendäki howpsuzlyk konferensiýasynyň guramaçylary şu ýylky çäräniň
iň uly duşşuk bolandygyny, 50 töweregi hökümet baş tutanyny we öňde barıja diplomatlary öz içine alýan 1000-den gowrak wekilin gatnaşýandygyny aýtdylar. Bu Birleşen Ştatlaryň Irana howa hüjümleriniň mümkinçiligi, ortadan Ukraina garşy başlan doly derejeli çözüşiniň 4 ýyllyk sepkide golaýlamagy we Birleşen Ştatlaryň çykmagyndan howa tyrlanýan NATO-nyň geljegi bilen baglanşykly dartgynlygyň arasynda geçirilýär. Rubio'nun 14 fevralda konferensiyada etçek çıkışından we Birleşen Ştatlaryň Ýewropalılar bilen gatnaşygyndan näme garaşýanlygy barada berilen soraga Rumyniýanyň daşary işler ministri Oana Toyu jurnalistlere şeýle diýdi. Birleşen Ştatlaryň wekiliýetiniň güýçli goldaw habaryny gaýtalanjakdygyny umyt edýärin diýdi. Ol sözlerden, gepleşiklerden daşary meniň pikirimçe häzir bize umumy hereket gerek we transatlantik hyzmatdaşlygynda ynamy döretmek ýa-da dikeltmek Ukrainadaky paragaçylyk prosesiniň geljekki ädimleri üçin hem ören möhümdür diýdi. Sibiha Ukrain öýün açan pursadynda ýene bir habary ma'lum etdi. Ýewropanyň daşarky güýçlere bil baglayan döwri gutardy. Biziň öz güýjümiz ýeterlik. Biz diňe muny boyun almalydyr. Ukraina bolsa Ýewropanyň hakyky güýjüniň esasy çeşmesidir, diýip Sibiha aýtdy. Ýewropanyň Merkezi Bankynyň prezidenti Christine Lagarde Adatlyk radiosyna beren interwýusunda men Ýewropalılar tarapyndan karary gelinen 90 milliard euro garzyň mümkin boldugyça çalt üpçün edilmegine we berilmegine umyt baglaýaryn diýdi. Ýöne jikmejiklikleri ma'lum etmedi. Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz günortanlyk nahardan soň konferensiýany resmi taýdan açar we maslahatyň ähengini kesgitler. Soňky çykyşlarynda Merz ortadan agressiýasyna we Washingtonyň NATO bolan ıgrarlylygyna bagly näwellilikde Ýewropanyň öz harby güýjüni güýçlendirmelidigini gaýtalap nyktady. Ýewropa diňe güýç siýasatynyň dilini öwrenende, öz başdak Ýewropa güýjüne öwrilende eşidiler diýip ol ýanwar aýynda aýtdy. Rubio München barýarka howa tyrlanýan Ýewropalylara iýeren habarynyň gowy kabul ediljekdigine ynam bildirdi. Onuň ýanynda Zelenski NATO'nyň başlygy Mark Rutte we beýlekler bilen duşşuklaryny eglan eden Amerikan senatorlarynyň iki partiýaly uly topary bar. Senatyň daşary gatnaşyklar komitetiniň ýokary derejeli agzasy Jan Shahin öz beýanatynda bu sapardan Ukrainany güýçlendirmek we kongressdäki gärdeşlerini ortaýety hem onuň goldawçylaryny jogapkärçilige çekmek üçin iki partiýaly sanksiýalar baradaky kanunçylygy kabul etmäge çağırmak üçin peýdalanjakdygyny aýtdy.